Türkmenistanyň Beden terbiýe we sport baradaky döwlet komitetiniň meýnamy sesasyna geçirilýän ýarışlar üstünlikleri beslenýär. Ýokary guramaçylygy beslenýän sport bäsleşikleri ussatlyň kemaly gelýänini äşkär edýär. Türkmen Döwlet Beden terbiýe we sport hemde Döwlet Mehmet Azady adyny Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutlarynyň arasynda uly tenis boýunça geçirilen ýarış kämilleşmek babatda ähmetli boldy. Futsal boýunça geçirilen ýaş günärmenleriň gazaklanmasyna eýe boldy. Ýurdumyň Futsal Federasiýasynyň guramagynaky oýunlaryny her biri türgünleriň kämilligi bolan ihlasynyň ýokardygyny äşkär etdi. Halkara Tanışkan Institutunyň ýarışlar özara duşlardan ibaret boldy. Her bir türgüniň goýuny öwrenmeklige mümkinçilik berýän sport bäsleşikleri talip türgünleriň barha kämilleşýänliklerini äşkär etdi. Gazakly duşlar magtumuna adyny Türkmen Döwlet Uniwersitetine geçirilen ýarışlara öz boşlugy bede berdi. O Hocalyk Uniwersitetindäki ýarışlar talip türgünleriň tejribeleriniň ýokarlanýanyny görkezdi. Türkmenistanyň inженер texniki we ulaw kommunikasiýalary Owa Hocalyk institutlaryna Owuzhan adyny inженер tehnologiýalar Murat Garyf adyny Türkmenistanyň döwlet lukmançylyk halkara insan-perwer ilmleri we ösüş uniwersitetlerine geçirilen ýarışlar netijeli tarapdan häsiýetlenýär. Her günlerde dostluğun mekanyny ulan ählamatlıklar bilen öpjün edilen merkezlerde Bilim Ministrligi Beden terbiýe we sport baradaky döwlet komiteti tarapyndan tasdiklanan meýnamy esasynda geçirilýän sport şäherleri täsirligi bilen tapawutlanýar. Çağalaryň bagtyar durmuşy olara degişli derejede bilim terbiýe bermek jemgyýetimiziň we döwletimiziň ösüşiniň möhüm ugur bolup durýar. Çağalaryň şadyan, bagtyar we batly ýanglanýan sesleri ýurdumyň awadançylygynyň watanymyzyň güllä besişiniň öz boşly tutmamasydyr. Şeýle ýarışlar guramasynyň aşga başygar hemde köpetdäk bagtyarlyk berqaralyk bölümine tarap geňeşläriniň Türkmen Demir Ýolları Agentliginiň ilkinji ýarışlar guramasynyň guramaklaryna geçirilip, olary işen häsiýet mahsus boldy.